Esselamu aleyküm vatandaşlar. Hemmeğine de yalkınlı salam. Şu gün ben video rolüyümde halkıma, vatandaşlarıma ve şu işte uğruna çıkıp işlep yarın vatan için, halk için, gelecek çağlarımız için görüşen yaşlılarımız hem de yiğitlerimiz için bir yüzlenecek kâbir aytacak sözlerim var. Saparağın bir sözleri var. Ağacı, katı ağacı hakikat diyede. Tenkem doğru saparağa katı ağacı hakikat yöne. Ol ağacı hakikatten beter ölüm hakikat yarlı. Ölüm hakikat. Menni yalan söylemeyin. Yalan söylesem Allah'can çağalan var. Ben ertede de çıkmayın. Eğer de yalan söyleyen olsam. Bir kâme arasında yanlış yanam olma mümkün vatandaşlar. Yönü geçirip bilirsiniz. Ha 8 yıl mının olur. Anlarsan aytmayın. 8 yıl, 7 yıl mının olur kururun aydayın. Aşavattan o atlar normal. Yemen içim yok bolurdu. Hem de olsa iş piş. Eğitsen beytsen ona bir para peşkeş versen işlep bolurdu. Kara bolacak da sentri olunsun. Yönü ödüm köpün adamsı olup bayramallı cigilem var. Baylar yegenler var. Şu sayak bir mihmançılığa aydayınlayıp Han Hovda gelip bir 4-5 kilo balık alayınlayıp netim şoň alıp olin onun yollu. Men nedim şu ovaların birine bir kısan ova bir fowlayınlayıp şafiyora haýyş etdim. Men edim ýöködüm. Şafiyora ödüm tanışym bolansoň. Bile olam şu bayramal toğru öyle gaýtdy da bilerek gaýtdyk. Onun şu ulu koçudun, sentr koçudun, aşavat Mariyol koçudun epetlerak yürüyen keninde bir her ova gelecek olsan 3 kilometre, 2 kilometre, 5 kilometre. Onu haytanmada bir ova soğ dedim onun. Ova geldik şu at doğru ovasının adı yadıma şunu geri onun ovadan bir koça gelip bir üyü haýyş edip bir su soradım. Bir gidip barýas bolun bir uyuňyzdan su alaýyn diýip. Olin onu ogorullarym onu öýüne çagyrýardy. Onun şeýde onun öýüne girdik. Adetlik olin çay verdiler, adetliler olin. Öýüň içinde bir ýöne bir kilimde kilimem bilýän taňyda bir köne kilim halça köne keçi öýüň içi bir hili haraba ýarly bir adam ýaşamaýan ýaly şol öýüň içinde görüllüň ýanky çağalarynyň erkekleriniň aýal maşgalarynyň ýülleri näýlek men düşünýärin bir hiç ýyl näslenene ýok da görüller şol epetli meýdana gidip şol meýdandan onu bunu ekip daat edip şeýdip bunu görýärler-de. Ya olmasa da ýaşagan howdyň uly ýerlerine barıp kamyşdan otaýdan butaýdan suwlaryň içinden baryp şeýip tasyp ýören görüller-de. Olara menne şu uly ýola gelip otaýak butaýak banita geçýän bolsalar saar tepir bolup şeýdip kösenişip ýören görüller-de. Menim ýöýänden ýannaby. Näýli beýle bolýar. Onun şeydi butaydan çıktık, daat ettik. Bu ya ağacı da atar gördük. Hiç şeyle bir neylek min ana diyeyin, aydayın, ağa, vatandaşlar. Bir hili, hiç hili yaşar yalak bir hili
bir adamın bir hüvüs yok da. Adamda hüvüs yok. Hiç bir hili nur yok. Adamda hüvüsü yok. Şeyde bunun otaydan çık kayttım. Ulu kaçağı ölüp Han Hoğlu'nun balık satılyan yerine geldim. Ay 5 tane oğlancıklar, yaşları var olarak balık alıp daha edip şotaydan. Yol boyu geliyat olayım. Yolla hani her ovan şu ulu koçadan 3-4 kilometre deyip yanama gittim ağladım olayım. Gorguller şu koçağa çıkıp ellerini alırıp atıyorlar. O taydan apta olun belli vakti yok. Geçiyendir, geçmeyendir olayım. Şolar şu koçada 2 saat, 3 saatlap, 4 saatlap bir işini bitirmek için şu koçada şu soğukta ısıda danalı atıyorlar da bir iş bitirmek için plan ova gidip birini görüp gelmeli, yakınlaşını ya bir işini düetmeli. Ulokluğunu geçiyor da şu. Bir günü, şu bir iş için bir günü şunu tarp ediyor. Onun idine çağatı var. Ya eğri yoktur. Ya oğul armadadır. Ya yine şuna mendeş. Gudap, men şu zatları görüp şeyle bir kıynanıp bir yüreğim ağrıyor. Men bayramala var yansam. Yüreğim ağrıyıp bardım. Yanımda da yankı Han Hoğlu'dan balık 5-6 kilo balık alıp şu böbrek sanatoriyan teoriğine yaşayanın ayarla onun dahilin. Abilerim onun bardım vaat etip cigilem şu zatları arasalaştırıp emmemeden iş yok bir iyi elin deyip uluğadan atardılar vaat ettiler. İyi de işte kolun ayda yani sen gelin olun ya sen gelinin bir hil ayretin olup dur da aşavatta yaşayan da diye. Aminne aşavatta yaşanım bilen, aşavatta iyi biçenim bilen, aşavatta meskedenim bilen, sen berde sen narmanı bol yaşap işlep bilmesen men böwürüme dürtüp dura. Men o yaşamda näme, sen o yaşamasan näme parky? İkisi birdatdyr. Hemmemizden gowy yaşamaly. Hemmemizden ilimi yeterli bolmaly. Men sen kapyňa balyk eltmeli, daý sen maňa balyk getirme, berde balygym köp. Hemme adam bar, işimden bar, hemme adama yer wer diýmeli. Olun gorgullu şoňa hedil edip bergen şeýler de. Ortar diýär ujus. Ujus. Çöktü diye haparağı çökmeyen ama kuyudan aşağını bir tırkırla diye bilemek şu kuyun aşağına yine bir kuyun aşağına da bir zat badır yani oğur oluş ahir onu aytman geçiptir. Yağday qater ve davam qater et. O diğer yerler yani men faktaydı yani fakt saatlaraydı yani öltemem aydı ölecek. Yani halkım var eşitin, bilsin. O bilmeyenler, bilýärler hemmekşen bilýär. Mardakı da onçuklun bilýäňi da setişin zatları. Görüp otursaňyz. Ýöne görýän zadyňyzy da görmek diýip beýle ýüzüňi sowmaň. Ya eşiten zadyňyzy, görýän zadyňyzy, ya yalan zatları yalanlayıp beýdip ýüzüňi sowmaň. A şey diýip in ha şuna ýetdiňiz-de. Sen oğlun bolsun, gyýdyň bolsun, äriň bolsun, heleýiň bolsun, dostuň bolsun, düşmanyň bolsun, hakykata da aýdaýda. Ökman ona gyýryp aýtmady, gowadyp düşündirip aýt, aýtjan oňa şurya bolanok, şuňaly, şeýle diýip, birek bilen bir agdyrjy bolup, hemme zadyň bardygyny, zadyň ýokdugyny, näme mätäşdiňi bir-biriňe aýtmasaň, sen hiç haçan düzelmersin. İşat bolýan nädir? Onun vatandaşlar biraz agyl berje bolup bir-biriňize gol gowuşurun. Beýleyip ýatsaňyz hiç haçan düzelmez. Ol eder, bul eder. Hawa, ol eden adam etdi de hawa. Ýene şuňa gelersiň de. Siz birazajyk bir ädiňe İçiňizden köpüňizden namaz okuýaňyz, Allah'dan dilek edýäňiz. Allah Taala da sana hemme zady beripdir, dil beripdir, akyl beripdir, huş beripdir. A senin şunu ullanmany oňurmala, janyň.
O yatan öküde iyim yok. Seni azıcık birazcık kıymırlamasan kim dinlemesin? Kabirlerine komentara diýýär. Ay haçan girer, haçan nämedir? Sen ödün komentara ýaz başarýan, indi video çekipşiň ýaly gurläp urat. Birazcık o ýönüň o birinden o dededir ya bu dededir diýip oňa garaşmaňda ödüňi köpeliňe birazcık doňjuklam, azıcık köpeliň janjygylym. Studentler bak bir şey ýatyr, bular uklap otyr. Sizin bir aknimeňizde, kelleňizde bir hil pikir bar. Diňe gorky giripdir, şu gorkyny siz çykaryp bileňiz. Kimden gorkýan, nämeden gorkýan? Şu gorkyň hem ödüniň bir tejribesi bar. Şunu azajyk ullanyň şu tejribäni. Alyň sebäbi şu kada kanuny hemmedatda ýazykla. Konstitusiýada badyr şu konstitusiýany kitaby alyňda okan, insan kuynalyna okaýyň şonu janjygylym. Ödüňi gowra bilýäňiz. O sen häzir bir düşünjäň ýokdugyny bilýär, senin gaýtary ýokdugyny bilýär de olary ispozy edýän jüýüňe ýerýär. Sana seni basýar, puluňy alýar. Sen ýoluňy ýapýar. Sen az gaýta ol beri urarsyň bolýan. Hoppa bula köpdäde bile urapdyr, düşüne urapdyr diýäde senin sowru urýar. Toğruňa gelibim bilmeýär. Aşa häzir kada kanunyň bara hemme döwletde kada kanun. Biz şonu bilenmiz ok. Ýaşlar size degişli esasanan. Janjygylym, jana oğlum. O beýdip ýatsaňyz o bolýa hawa mene Moskwada galan ýa Türkde galan eýdir ol gaçap atalyga tapmaň ödüňizi. Sizin gaçap atalaňyz Türkmenistan iri güýşädir. Ýa-da 50 ýaşaň soň sen hökman watanyň küýtä urarsyň. Men ölsemem şu taýda öleýin, men şu ýere akıp jaýlaň diýip dilleni urarsyň. Ondan soň hiç bolar. Şu wagtdan bir oýanyň janjygylym. Näder komentara ýazýaňyzda köpüňizem ay haçan dödeler, ay näme bolar? O haçan içine girmeli. Sen şonu diýäňde sen birinin hantama bolýan. Ol sana borçlylar. Ol sana borçy ýok. Borçly kim? Borçly şu prezident borç alypdyr halkyň prezidenti. Şol borçly. Galan bu taýdak opozitsionerler bu saparaga dagy beýleki o görünýän çıkış edýänler adamlar, watandaşlar jigilem, dogonlam, uýolam hemmeňe deş olar size borçlylar. Siz ödüňiz azajyk komentara ýazyp bilýän bolsaňyz şu video çekin. Gurlan azajyk bir dillenin o komentarda bolar bolsa käbiriňiz zat ýazyp kim bilen mekamen işgärmi ýa şolary işleýäňizmi ýa düşüneňiz okmy bir zat ýazmaýanňyz azajyk bir düşünüp zat edip diňläp aňartan ýetip ýazyň şunu. Yazmayan başarýansyňyz, ýöne şonu dogry düşünüp ýazmala. Ýöne näme ýazsam bolýar diýip oturmaňa janjygylym. Sizin birazjyk oýunjak boluňyz bir ýyldan geçip gitdi. Siz her watanyňyz eliňize alsaňyz, tire daşa ýurda gelip işlemek gerekkel, okumak gerekkel. Ştat gelip hiç adam etmeliler. Siz öz watanyňyzda şu oturan ýeriňizde şu kompýuteriňizde bilen hemme adam etir bilýäňiz. Bir adam bütün hocalygy ekläp bilýär, galanyny ýatyberin. Ýöne telefonyň üstüne kompýuteriňiz hocalygy ekläp bilýäňiz. Şoňa azajyk bu şoňa düşünjeňiz artdyryň, janjygylym, jan watandaşlar. Şu wat diýilýän gururunlary, şu zatlary bir eşitipdi, ödüňiz bir ýaşatydy. Menen 61-62 ýaşymda. Menen edýän ýetimi häzir bir zat ýadyma düşdi, bir zat ýadymdan çykýar. Men edebilem ogony, boynuma alýan men. Ýaş wagtyňyz barmy 25 ýaş aşaňydan o çykyp duran wagtyňyz. Nämeden gorkýaňyz? Özi sen hökman prezident ýamanlap ýa onu ýergenip diýmellerle aşakdakylardan trebut etmeli. Hakyňyz, hukugyňyz, häkimlikmi? O eden okmy? Prokuratura ýazyp beriň. ýa bir zat edin. Bir uğurlar ýollar bara, hökman ýokurdurmaşmaly. O janda onu. Onun biri satyar, biri yamanlap, şuuna düştük. Dede gow yaşayacak ol. Ol gow yaşayışlar, ol haram yaşayış. Allah can daş etsin şu haram yaşayıştan. Bir döwüm çörek yiyin, suw bilen. Halal bolsun.
o birini yamallap, yalan sözläp, ya onun üstünden olup, ya onu kemtedip, onun durmuş bomy. Öňe ömrümez bir 500 ýyl ya 600 ýyl däle, ýüzede ýaşandyk. Şo taýda da bir gidese ýaşasak bir 10 ýyl 15 ýyl ýaşaýas. Galany problemada, ukuda ýene şoňa geçýär ya bir ýerlerde işläp geçirilýär. Howa, şu saatlara bar dinläp bir düşünüň azajyk. 60-70 ýaşaýan adam ýaşasa 10 ýyl ýaşaýar. Arasaca 10 ýyl. 10 ýyl ýaşana var. Galan wagt ukuda, problemada, o taýda, bu taýda, daja çağlarına waspitane bilen ok. Bor watandaşlar meni 15 minut bolun, yani 16 minut bolýar. Barp bolýar. Sag bolun. Gaýrat edin. Watandaşlar sizden ullakan haýyşdy.